24 Ağustosda Aşgabat'ın Magtumulu köçesinin uğrunda yerleşen Parahat Medeni Diýinjaliş merkezinin arka tarapyndaky 4 gatly jaýlaryň agyz suw turbolary ýaryldy. İlat arasında kim diýilip adlandyrylýan bu etrapçada ýaşaýjylaryň suw üpçünçiligi 10 sagatdan gowrak wagt kesildi. Üstesine de turbolardan syzyp çykan suw birnäçe jaýyň howlusuna we köçelere ýaýrady. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 25 Ağustosda paýtagtdan maglumat berdi. Turbanyň ýarylmagy netijesinde jaýlara berilýän suw ýer bilen kesilip, giýje sagat 8-den soň gaýtadan dikeldildi diýip habarçymyz aýtdy. Habarçymyzyň iýberen video ýazgylarynda turbolardan syzyp çykan suwun jaýlaryň öňündäki we arkasyndaky meýdançalara, şeýle-de etrapçanyň arasyndaky köçelere ýaýrandygyny görse bolýar. Bu ýagdaý güýçli ýagyşdan soňra köçelerde emele gelýän suw üýşmeleňlerini ýatladýar. Suw edaranyň birnäçe işgäri we 2 tane tehnikasy etrapçanyň öňündäki meýdançany gazyp turbolarda awatlys işlerini geçirdiler. Ýylatyň suw üçünçiligi dikildilen bolsa-da, bejerisi işleri henizde dowam edýär. Gazylan çukurlardan çykarylan gumy bir gyra üýsürip goýdular. Suw bilen birlikde gum palçygy öwrülip töwerek dasa ýaýrady. Diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Yerli suw edaranyň işärleri turbolaryň hatardan çykyp ýarylmagyna olaryň ýene birnäçe böleginiň çüýremeginiň sebäp bolandygyny aýdýarlar. Habarçymyz 1970-80-nji ýyllarda gurulan bu jaýlarda lagym we suw geçirji turbolaryň hatardan çykyp ýarylmagy bilen bagly ýagdaýlaryň ýygy-ýygydan ýüze çykýandygyny belleýär. Yerli ýaşaýjylar jaýlaryň aşagyndaky suw, lagym, ýyladyş turbolarynyň ýarym asır bäri çalşylmaýandygyny bellep, olaryň düýple rekonstruksiýa mätäşdigini aýdýarlar. Bir gün turbanyň ýarylan bölegini ýamap gitseler, ýene bir hepdeden ýa-da bir aýdan 5-10 metr aňyryndaky bölegi zaýalanyp hatardan çykýar we ýarylýar. Sebäbi suw edarasy we jemaat hojalygy müdirligi turbolary düýpli bejermän diňe ýarylan ýerini ýamap gidýärler diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Ýaşaýjylar özleriniň bu barada çäre görülmegini haýyş edip, yerli häkimetlere ýygyderli edýän ýüzlenmeleriniň oňy netije bermeýändigini aýdýarlar. Resmiler hökümet mailnamasynda bu jaýlary ýykyp, olaryň deregine täze jaýlary gurmagyň gödöňünde tutulýandygyny aýdýarlar. Wagty gelende size de şol jaýlardan öý berler diýýärler. Ölme eşegim ýaz gelir diýileni bolýar diýip ýaşaýjy aýtdy. Şeýle-de ýaşaýjylar lagym turbolarynyň düýpli çalşylmaýandygy sebäpli olardan syzyp çykýan lagym suwlarynyň ýerde minlerde üýşmegi bilen bagly ýagdaýyň häli şinde dowam edýändigini aýdýarlar. Biziň ýaşaýan jaýymyzyň ýerde minindäki lagym suwlary diýdiňe çelini ýetýär. Lagym suwlaryň ýakymsyz iýsi diňe jaýlaryň içine däl, eýse 40-50 metr töweregine çelini ýaýraýar. Ýakymsyz iýs şeýle bir ýiti welin gözüňi ýaşardýar. Diýip yerli ýaşaýjy belledi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada paýtagtyň suw edarasyndan we şäher häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Ýurdun paýtagtynda we welaýetlerinde ýylat suw, lagym, ýyladyş turbolarynyň hatardan çykmagy, olaryň wagtynda çalşylmazlygy we bularyň döredýän oňoýsuzlyklary bilen ýyllar boýu ýüzbeýiz bolup gelýär. Türkmenistanyň gündogur tewitlerinde saly ýetişip başlady. Kärendeçiler bu ikin üçin buğdoýdan bosan amatly ekrançylyk ýerleriniň paýlanmagynda, suw, dökün we tehnik üçünçiliginde paranyň we tanysparazlygyň uly rol oýnaýandygyny aýdýarlar. Saly döwlet borsnamaty esasynda ýetişdirilen buğdoýy we paxta garanyňda has düşüwentli hasaplanýar. Habarçymyz Salynyň has köpçülikli ýagdaýda üstürilip ýetişdirilen lewap tewitinde bu ikini bilen mesullanýan daýhanlaryň 2 topara bölünýändigini aýdýar. Birinji topara, ýagny adaty daýhanlara şaly ekmek üçin buğdoýdan boşan 5-10 gektar yer bölünip berilýär. Saýlamaga mümkinçilik ýok. Daýhan birleşik diňe tohum we biraz tehnika bilen kömek edýär. Bolony, dökünü daýhanyň özü satyn almaly. Suwy hem nasoslary gurnap, özü mellek ýerine çekmeli. Bir möksimde her gektardan 3700-4000 kilogram aralygynda daýhan birleşigine hasyl tapşyrmaly. Döwlet munyň her bir kilogram üçin 1 manat möçüründe pul töleýär. Diýip taýatly daýhanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi we plan borsnamasyndan artan hasylyň, ýagny 30% töwereginiň öz eýçiliginde galýandygyny aýtdy.
saly yetişdirýän ikinji topara bolsa ýokary wezipelerdi. Sol sanda kanun goraýjy edarlarda isleýän ýa-da täsirli tansy bolan raýatlar girýär. Bu topora girýänlere Saylentky su kanallarının goloýundaky mellek yerleri bir mövsümlik kärendesine berilýär. Elbetde bu daýhan birleşiginiň başlygy bilen näresmi ılalaşyk esasynda paranyň özüne edilýär. Bu yerleri alanlaryň dökün tehnika meselesi bolmaýar. Iň esasysy hem bu mellekleriň velaýatyň beýleki agla we sebetlerinden tapawutlykda su üpçünçülük kynçylyklary ýok. Bu ören möhüm sebäbi şalynyň önümçüligi has köp su talap edýär. Diýip yerli daýhan gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, bu mellekleriň kärendeçileri yetişdiren salyk hasylyndan döwlete plan borsnamasyny tapsyrmaýarlar. Daýhan birleşik bilen şertnama baglaşylanda bir mövsümleýin kärinde alınýan ýeriň her gektar üçin resmi ýagdaýda 7000 manat pul tölenýär. Bu yerleriň uzak möhletleýin, ýagny buğday yetişdirýän kärendeçileri hem bar. Olary hem ılalaşyň şäheri hökmünde her gektar üçin 2-3 min manat aralygynda pul tölenýär. Bu yerlerden şalyny yetişdirip toplayan çaň hem her gektar üçin ortaça 10 min manat çykda edilýär. Soňra toplanan şaly degirmende üwelýär we tüwiniň 1 kilogramy bazarlarda 18-20 manatdan satylýar. Diýip habarçymyzyň söhbetdesi belledi. Owa hojalyk puwdagynda 30 ýyldan hem asa yer isleri bilen mesullanýan söhbetdesimiz egerde özlerine hem amatly yerlerden mellek berilse, onda döwlete hem has köp saly tapsyryp biljekdiklerini, özleriniň hem has köp girdici gazanmagy mümkinçilikleriniň boljakdygyny aýtdy. Bu boýunça gurrungy ýan sebitiň häkimliginden we arçynlyklaryndan kommentariýa almak basartmady. Lewapdy suýul 10.200 hektar meýdana saly ekilip, ondan 47.400 tonna saly hasylyny almak gözüňde tutulýar. Mara welaýatynyň ýaşaýjysy 60 ýaşlaryna Anywuldaýda öý internetiniň haýal tildiginiň ýokarlandyrylmagyny haýyş edip döwlet edaralaryna şol sanyny yerli aragatnaşyk kärhanasyna we häkimlige ýüz tutanna megerem özüne bu haýyşy ýerine ýetirmekligiň mümkin däldiginiň aýdyljakdygynyň bihabardy. Daýdanyň edil özüne internetiň hajaty ýok ýaly, ýöne Anywuldaýda gelininiň we daşary ýurtda zähmet çekýän oglunyň şeýle-de awtyklarynyň we olaryň kakalarynyň haýal internet sebäpli päsgelçiliksiz habarlaşyp bilmeýänliklerini görüp alada galýar. Aladaçyl denan öz sesini eşitdirmek üçin, öz aladalaryny häkimetleriň dikkatyna ýetirmek üçin yerli jogapkar edaralaryň gapysyny kakmakdan ýadamaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mara welaýatynyň ýaşaýjysy Anywuldaýda bilen söhbetdeşik geçirdi. Ol özüniň awtyklarynyň oglunyň we gelininiň haýal internet zararly duçar galan agyr synagy barada gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti öz ýylatyna halkara barlygyçylar tarapyndan dünýäde iň pes tirlikli internet hökmüne ikrar edilen aragatnaşyk toruny hödürlýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli efirde ady Anywuldaýda hökmüne üýtgedilen 60 ýaşlaryna daýdanyň ogly Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherine zähmet çekip maşgalasyny eklemäge çalışýar. Onuň ýyzda galan ýany ýoldaşy we keçi ýaşly çağalary öz howsarlary bilen diňe internet arkaly habarlaşyp aýraçylygyň hasratyny çekmeli bolýar. Anywuldaýda daşary ýurtdaky ogly bilen päsgelçiliksiz habarlaşylmagyny gazanmak üçin öýe internet çekdiripdir. Ýöne öýe çekilen internet daýdanyň sözlerine görä günnüz işlemeýär. Diňe giýje bölekleýin işleýär. Imo Messenger'e video canları göterenok. Daşary ýurtlarda gezip beren çağalarymyz bilen internet arkaly arkaýyn habarlaşyp bilemzok. Gelinim oglum bilen habarlaşmak üçin giýje ýatman garaşýar. Giýje diňe 3:00-dan soň gürleşip bolýar. Şondan soň internet 5-e çenli gowy işleýär. Çağalar kakalaryny asla görüp bilmeýär. Diýip Anywuldaýda hasrat bilen gurrun berýär. Ýaş gelin giýje uwktyny alyp bilmeýär. Ondan daşary günnüz tamdyra çörek ýapjak bolýar. Hojalygyň işlerini etmekçi bolýar. Mellekde işleýär. Uzakly gün oýaly uwkly gözlerini uwkalap öýüň hysyrdylaryna gumra bolýar. Biz telekomy ummasyz pul töleýär diýip Marlydaýda gurrun berýär. Ýöne internetiň tiýligi tamalary ödemeýär. 2 ýyl töwereg mundan azal düýbi Britaniýada ýerleşen Cable Neşriniň barlygyçylary Türkmenistanyna ýylata dünýäde iň haýal internet aragatnaşygynyň hödürlenýänligini üstün açdy. Barlyklary görä 5 gigabaytlyk maglumaty Türkmenistanyna internetden tas 15 sagatda indirip bolýar.
Şu ýylyň fevralyna Türkmen Telekom kompaniýasy ulanjylara internetiň tezligini artdyrmagy, bahasyny arzanlatmagy wada berdi. Ýöne munyň Ýa-da Azatlyk radiosynyň habarçylary bu wadalaryň puja çykanlygyny, internetiň tezliginiň juda haýal galýanyny habar berdiler. Anawul daýda Türkmen Telekom tarapyndan hödürlenýän we aýlyk töleği 280 manat bolan tezligi sekundda 6 megabitlik internet bukçasyna ýazylypdyr. Ýöne aragatnaşygyň hakyky tezligi wada berilen tezlige gawat gelmeýär. Şeýle problemlaryň arasynda Anawul daýda Türkmen Telekom kompaniýasynyň Mar welaýatynyň ýerli şahamçylarynyň birine baryp ardy şikaýet bildirmek kararyna gelýär. Meniň arzymy dinlemediler. Gaýtam internetiň giýje işleýänine şükür et daýda. Bizde giýje-de işlänok. Arzyň bize dälde häkimlige aýtdylar. Diýip Marly daýda gurrun berýär. Şeýlelikde internet aragatnaşyk hyzmatyny hödürleýän döwlet kompaniýasynyň işgärleri internetiň tezligine öz kärhanalarynyň jogap bermeýänligini tasdikleýär. Anawul daýda ýerli aragatnaşyk kärhanasyny özünden başga da bir näçe adamyň internetiň tezligi bilen bagly şikaýet bilen aragatnaşyk kompaniýasynyň binasyna baran aýdyp sözüniň üstüne ýetirýär. Ol özi ýaly şikaýet bilen Türkmen Telekoma baran 5-6 daýda bilen jem bolup ýerli häkimlige ýüz tutmaly diýen karary gelýär. Ýöne ol ýerde hem olaryň şikaýetleri dinlenmeýär. Internetiň tezligine nägiler aýatlary kabul eden häkimlik resmisi gaýtam daýdalary ýaňsylap kinaýaly gurrunlar bilen gaýtadan olara Türkmen Telekoma ýüz tutmagy maslahat berýär. Meniň Kazana işlemäge giden oglum 2 sany garagöz çagasy bilen internetde habarlaşyp bilenok. Gelinim adamsy bilen habarlaşmak üçin giýje ukysyny alyp bilenok. Diýip Anawul daýda gazaplanýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar we adam hukuklarynyň kemsedilmegi köp sany raýaty eklençiligini daşary ýurtlara çykmagy iterdi. Anawul daýda ýerli häkimligiň binasyndan çykyp umydyny ýitirmän, gaýtadan Türkmen Telekoma barýar, ardy şikaýetini gaýtaraýar. Aragatnaşyk işgärler bu gezek Wi-Fi internetiniň işleýişini barlamak üçin uly ýaşly daýdanyň ýaşaýan salgysyny usty bermek wadasy bilen onu aragatnaşyk binasyndan çykaryp ugradyp goýberýärler. 60 goloylan ejeňiz ýany adamy gatnatmaňyz näme diýip Anawul daýda aragatnaşyk işgärlerine nägilelik bildirýär. Türkmenistana sosial ulgamlardan peýdalanmak üçin VPN gerek. Häkimiýetler ähli iri sosial saytlary, messengerleri we durly maglumat çeşmelerini berip petig astyna saklaýar. Muňa garamadan üzüňe Türkmenistana sosial ulgamlarda blogerler, video logerler peýda bolýar. Häkimiýetler ýerli blogerleri internetde Türkmenistanyň ajaýyp keşbini şöhlelendirmek bilen borçlandyrýar. Türkmenistanyň döwlet mediýasy we elektron neşirleri ne Anawul daýda ýaly internetiň tezligini nezir çekýän adamlar, ne de internetiň petiklenilmegi bilen bagly problemler barada habar berýär.